Hemmenize salam. Siz bilen Türkmen Trader, men Azat. YouTube kanalı köpten beri video yazmandım. Bugün video yazıp otuyorum. Öňünden taýanyp görmedim. Ştativ zatlary goýuşdurdum. Kelläme bir ideýa geldi. Video yazmak hiç kile senarisiz oturup yazıp başladım. Şoň üçin biraz uzunrak bolmagy mümkin. Şo bir zat iki geze gaýtalamak mümkin. Näçe hiç saat ýadymdan çykarmaryn. Başlaýar sonda. Köp wagt gidirmäli. Bugünkü temamız, videonun teması stablecoin'lar barada bolar. Elbette rynykdaky bolup turan ýagdaýy görensiňiz, stablecoin'laryň ýagdaýyny birinji gezek bolup otyr, beýle ýagdaý birinji gezek bolup otyr. Entek hiç kim beýle ýagdaý görmedi, bizden öňem, bizden soň bilem ýok näme bolýar, bizden öň beýle ýagdaý gören adam ýok. Şoň üçin dalşy näme etmeli geljekde. Indi rynykda näme bolarka, näme etmeli diýen soraglary jogap hiç kimde ýok. No, постараемся ответить на эти вопросы. То есть, yani soralara cevap vermeye sıyınan inşallah. İlki bilen stablecoin'un näme seredelim. Öňler kriptovalyuta birjalar täze çıkıp başlanmakta. Stablecoin diýen zat ýokdy. Diňe käbir birjalarda fiat diýen zat bardy. То есть Bitcoin и fiatny para. То есть meselem Koreýada açılan zat bolsa, birja bolsa Bitcoin и Koreýanyň öz valyutasy won näme şoňky valyutny para bar. Mesela Amerikanski birja bolsa Bitcoin dolar, USD. Hiç stablecoin değil. USDT, USDC başka zat değil. Niye? Nemenin özü, fiyatın özü stablecoin değil. Indi ýöne medvej rynyklar başlandan soň adamlarda stablecoin öğretmek pikir kelle gelip başlaýar. Sebäbi bahalar düşende bir zat edip özün goramaly ýanky bahalar düşende bir zat edip goranar ýaly aktiv gerek. Bir zada bitcoinlaryň bir zada öwrüp goýmaly. Bitcoin düşenden soň täzeden ýene-de satyn alyp bolar ýaly biraz köprek sanda satyn alyp bolar ýaly ýanky padeniýalarda baha düşüşde özüň gorama üçin bir instrument oýlap tapmaly boldy. Netijede stablecoin'lar döräpdir. Indi stablecoin'lara seredelen nähili görnüşler bar, nähili tapawutlar bar we şuna meňzeşler. Men daska aldım. Ýöne daskanyň aýagy ýok, ştativde däl, ýanky asmaga da yer tapmadım, ýere asyp goýjam bilmedim. Şoň üçin elime alyp, elimde tutup görünmeyecek näçe böyle meňe normalny bolar. Indiki videolarda böyle görner ýaly gowy uslovlar pridumyć etjek bolars. Diňe daskanyň özüni kamera aljak boldum ştativ bilen, to есть esas zatlarda diňe daska görünsin meň ýüzüm gerek däl diýip, no bolmadı. Ştativi normalni goýup bilmedim ýere seretdirip. Вот, şeýle kompýuteriň ekranynda da paýenta zatda çekseň hem bolýar welin, o diýen o adam bolmaýar, liba planşet almaly kompýuteriň ýanyna, liba ýa-da normal daska almaly. Вот. Pikirlenerse o barada. Hazır temamız başka zat barada başlaýas onda. Tak, başlaýas. Stablecoin. Iň meşhur stablecoin, to есть hemmemiziň tanaýan stablecoin'imiz Tether. Doğru mu? USDT, Tether diýilýär başgaça. Näme üçin Tether? Näme üçin şu T harpy gelipdir? Sebäbi Tether diýen kompaniýa değişil şol aktiv. USDT'ni Tether'e çap edýär, Tether mint edýär, Tether ýakýar, hemme zada Tether'in üstü bilen geçýär. Indi haýsy hem bolsa bir USDT centralized stablecoin, to есть centralized merkezleşdirilen stablecoin ýanky Tether diýen kompaniýa merkezde durýar, ortada durýar, şol näme diýse şo bolýar, näçe san çap etmeli diýse şonça çap edilýär we şunu meňzeşler. Indi Wikipediýaga girip, Tether USDT diýip ýazsak, statya çıksa, çıkýar şo ýerde ýazylyşy boýunça näçe san USDT çap edilen bolsa, meselem 1 milyon sany USDT 1 milyon sany USDT çap edilen bolsa, значит diýmek Tether kompaniýanyň aktivinde, Tether kompaniýanyň bankovski şotunda, ýani bank hasabynda 1 milyon dolarlyk aktiv bolmaly. To есть bu USDT'nin kapitalizasiýasy Tether'in kapitalizasiýasyna deň bolmaly şol. Tether'in hasabynda näçe, meselem Tether'in hasabynda 1 milyon dolarlyk aktiv bar bolsa, meselem ol dolar bolup biler, altyn bolup biler, nebit bolup biler, nähildir bir aksiýalar bolup biler, obligasiýalar bolup biler. Tapawut ýok, islendik bir aktiv, fondy bir bazarda söwda edilýän islendik aktiv. Şonuň
umumy bahasy meselem 1 milyon dolar bolsa, USDT hem 1 milyon dolarlyk, ýagny 1 milyon sany USDT çap edilip bilinýär. Ondan köp etmek gadagan, ýagny näçe sany USDT bolsa, şonuň rezerwinde, zapasynda, ýani zalogunda şonça aktiv bolmaly. Näme üçin? Sebäbi sen USDT-laryny islendik wagt hakyky pula, hakyky aktiva öwrüp bilerýär. Meselem mende aýdaly 1000 USDT bar. Men elime hakyky pul aljak. Hiç hili P2P servis, hiç hili birja, hiç sat ýok diýelim. Men ýanky 1000 sany USDT-ni tezre eltip berýän, tezre maňa 1000 dolar nalyp pul berýär, ýa hasama geçirip berýär, ýa 1000 dolarlyk nähildir bir aktiv berýär. Şonuň üçin göredilen zat, şoňa ulanýanlar, ýanky tezre ulanýanlar, USDT-ni ulanýanlar üçin ýanky USDT-niň arkasynda bir zat bolsun diýip, meselem Dogecoin diýilýär, ýa-ni bir meme-coinlar bar, Shiba diýilýär, ýene olaň arkasynda hiç zat ýok, dogrymy? Hiç zat ýok, prosto pustoy moneta. Tezre şeýle skam bolmasyn diýip, şunun arkasynda şeýle rezerw koýup, rezerw däldany обеспечение, türkmençe az ýadyma düşen ýok näme diýildi. Zalog diýsem has gowy düşünüp bolar. Zalogda näçe aktiv goýulan bolsa, şonça çap edilip bilinýär. Ondan köp çap etmek gadagan. Bot şeýle. Ýöne tezriň üstünden bir topar jalyplar bar, sud bu boluşturdy zadetde. Näme üçin? Sebäbi köpleriň aýtmagyna görä bolmaly, rezerwde bolmaly göwrümiň 10 göterimi bar diýerler. Toýst 10 göterimi bar diýerler. Bu dilde anyk belli däl, eli bilen tutup gören adam ýok, hiç kimiň eline berilmeýär ol atçyotlar, ol ban hasapda näçe sany näme zat bardygy belli däl. Ýöne myşmyşlar bar. Meselem tezir 100K-lyk aktiv goýýar dany, şonuň deregine 1 milyon sany USDT çap edýär diýilýär. Toýst ýanky aktivlaryň diňe ondan bir bölegi обеспечение, toýst arkasynda bir zat bar, zalogda diňe ondan bir böleginde bir zat bar. Bu diýdi seniň elinde 100 USDT bolsa, şonuň deregine 100 USDT-ni tezre berip deregine diňe 10 dolar alyp bilýän diýdi. Это bu gowy zat däl. Это очень плохо. Gowy zat däl. Näme üçin? Sebäbi sen zelka giren wagtyň, nähildir bir aktiwyny USDT öwrenip wagtyň, sen kelläňde pikir bar, aha, 1000 USDT bar, men şuň deregine 1000 dolar alýan diýip. No, aslında beýle däl bolmagy mümkin. Anyk belli däl, no. Temamız häzirki videonyň temasy o zat barady däl. Şoň üçin pikir edeli, şo hemmesi, toýst çap edilen USDT-laryň hemmesiniň deregine обеспечениеde pul bar, zalogda bar. 100% обеспечен diýip alaly. Ýot. Şeýle, bu centralized, ýagny merkezleşdirilen stablecoin. Ondan başga merkezleşdirilen stablecoin meselem BUSD bar. Tak. Näme üçin BUSD? Binance'ın stablecoin'i USD dollar. Dollar diýmek. Ondan başga USDC bar. Näme üçin C? Sebäbi 3-4 sany C bolmanyň 3-4 sany sebäbi bar. Biri Coinbase, toýst Coinbase birjada dören stablecoin. İkincisi Circle diýip, ýalňyşmasam Circle ýa Center diýip Circle, ýalňyşmasam Circle diýip bir kompaniýa bilen bilelikde, Coinbase ikisi bilelikde döredýärler şu stablecoin USD diýmekden dollar, 1 dolarlyk 1 dollaryň hümmetine birikdirilen stablecoin C şulaň birinji harpyndan alınýar. Ondan başga da adamlar ýene de bir zat goşýarlar, centralized diýip, toýst merkezleşdirilen stablecoin diýip 3 sany C-ni alyp şu ýere goýup ýasapdyrlar diýip aýdýarlar. Şeýle stablecoinlar bar. Bu merkezleşdirilen stablecoinlar. Şeýle. Bularyň nähili erbet tarapy bar. Näme üçin merkezleşdirilen stablecoinlary ulanmak, toýst häzir başgaça stablecoinlar ýasap başladylar. Näme üçin bulara ynam ýok we şuna meňzeşler. Hemme ýanky merkezleşdirilen stablecoinlaryň smart kontraktynda bloklanan şotlary gözüňde tutulan. Bu diýdigi näme diýdi? Meselem, nähildir bir adres bloga düşse, smart kontrakta ýazylýar, plan adres blacklisted. Ýagny garasanama goşuldy. Wsё. Şol adres hiç hil transaksiýa edip bilmeýär. Şol adresiň içindäki galan USDT-lar ýa USDC-lar tapar ýok. Haýsy smart kontrakta blokirować edilen bolsa, şol smart kontraktyň şol adresdäki galan stablecoinlary ulanyp bolmaýar. Hiç ýeri geçirben bolmaýar.
hiç satın alamam bolmayar, и все, заморожен durýar. То есть bizim adat banklarımız ýaly. Meselem senin pulun bar, sana nähildir bir sanksiýa priнимать etdiler, sen sanksiýa düşdün, senin pulların da bankda dur, şotunda dur, ovadan hasapdadan, ovadan sanlar bir topar nollar dur, no peýdasy ýok, ulanıp bilmeýän, hiç sada ulanıp bilmeýän. O şeýle probleması bar centralized stable coinlaryň smart kontrakt diýjek bolýar. Binance Russiýadan girýänleriň şotlaryny zablokirować edip başlanandan soň bu mesele has hem wajyp meseleleriň birine öwrüldi. Inde bilişimiz ýaly DeFi häzirki wagtda ösýär, ýankaýdyşym ýaly centralized nähildir bir organizasiýalar, nähildir bir adresleri blacklist etseler, ol blockchain'in manysyna, blockchain'in filosofiýasyna ters gelýär. Sebäbi blockchain'in manysy decentralizasiýa. Hiç kime boyun eýmeýär, hiç kim blok edip bilmeýär, islendik wagt, islendik ýerde, islendik zady ulanyp bilýär. Ýöne stable coinlar we beýleki centralized organizasiýalar şol düzgünü bozup, düzgün däldäni şol filosofiýa ters gelýän işler edip barbyr öz diýeni etdirjek bolýarlar. Barbyr ýanky adaty durmuşdaky ýaly banklara öwürjek bolýarlar stable coinlary, barbyr kriptovalutny bazary, fondowy bazara öwürjek bolýarlar we şuna meňzeşler. No, hemişek bolşy ýaly taýan iki tarapy bar. Mesela şunu tayak diye olsa iki taraf var. İslendik yüpün deydik, islendik tayağın iki tarafı var. Хотя tayağın возможно 3-4 tarafı var. Ну, забудьте. Неважно. Yüpün iki tarafı var diyelim. Okey. То есть bir tarafı gowy bolsa, bir tarafı erbet. То есть hemişe diňe bir tarafa gitmeýär islendik zat. Eger bir zat erbet bolsa, şoň gowy san bardyr. Eger bir zat gowy bolsa, şoň erbeden bardyr. We şunu meňzeşler. Inde umly adamlar çykýar umly adamlar çıkıp algoritmический stable coin diýerler. Algoritmik stable coin. Bu diýdigi näme diýdi? Bu diýdigi ortada hiç kim yok, merkezde hiç kim kontrol etmeýär. Decentralized DAO, DAO diýmek Decentralized Autonomic Organization, to есть merkezleştirilmedik avtonom organizasiýa. Ýarsyny türkmençe, ýarsyny orsça aýtdym. Avtonom diýmek özü işleýär, to есть hiç kim dolandyrmaýar, öz-özünden işleýär. Decentralized diýmek merkezleştirilmedik organizasiýa demek. O düşünüpli. Öz-özüni dolandyrýan merkezleştirilmedik organizasiýa. Türkmençe aýtsak DAO. Şeýle DAO'laryň biri, birinci çykany MakerDAO. MakerDAO çykýar. Özünün ilkinci algoritmik stable coin'ini hödürleýär. DAI diýip stable coin bar. Bahasy $1. Kstati, stable coin näme diýeni aýtmadym. Stable coin bu şeýle bir aktiv, şoň bahasy hemişe $1. Takminan $1. $1dan sähel aşağı gidip bilýär, $1dan sähel ýokary gidip bilýär. No, orta çalanda hemişe $1. Şeýle. Dolar we stable coin bolsa $1. Eger euro birikdirilen stable coin bolsa, meselem €1 bahasy. Hemişe şonu. Ve şunu meňzeşler. Euro birikdirip bilýär, dolara birikdirip bilýär, başga valuta tapadyr. Häzir biz dolar we stable coin barada aýdýas. Indi MakerDAO diýip organizasiýa DAI stable coin döredýär. Nähili işleýär? Ortada smart kontrakt bar. Smart kontraktda täze daýylary çap edip bolýar, öňki daýylary ýakyp bolýar. Nähili işleýär? Ethereum'un blockchain, başda Ethereum'un birinci versiýasy Ethereum'un blockchain'inde döredilýär. Häzir ýa başga blockchain'larda da bar, başga versiýalar hem bar. Ýöne biz düşündiren zadymy has aňsat bolar ýaly uprostić ederiz. To есть aňsatlaşdyrarys. Diňe Ethereum'da diýip gözüňe getireli. Tak soň islendik blockchain'e goýup biläňiz şu zady. Ine. Okey, Ethereum'da. Indi şol smart kontrakt, DAI'nin smart kontrakty. Biz bu ýere Ether oklap bilýäs. Şonuň içine Ether oklap bilýäs. Meselem ýanky Tether bilen deňeşdireli. Tether kompaniýanyň özü nähildir bir aktivlar satyn alýar, hasabyna ýükleýär. Özü %'da çap edýär. Berde bolsa ortada hiç kim ýok. Ortada diňe smart kontrakt bar.
biz yalı pользовательler, yöneke userlar, yöneke adamlar özleri çap edýärler. Özleri çap edýärler stablecoin'i. Ne dip çap edýärler? Mesela meniň bir sany Ethereum'um bar diýeli. Bir sany Ethereum bar. Men şonu zada salyan, smart kontraktda salyan, şoň bahasy $3000 bolsun. Nu bilen häzir $3000 bolsun. Edil häzir men zaloga goýanwatym, men обеспечение goýanwatym. Ethereum'un bahasy $3000 diýeli. Men şunun deregine maksimum 1000 sany daýy çap edip bilýän. Ýagny $1000. Tak. Kamera dönüp kaldy, dowam edýäs. Biraz izrakdan başlaýyn. Bir Ethereum zaloga goýan, обеспечение goýan smart kontrakta Ethereum'un bahasy şowat $3000 diýeli. Inde men şonuň 3'ten 1 bölegine daýy çap edip bilýän. Ýagny maksimum $1000 daýy çap edip bilýän. Ondan azam edip bilýän, ýöne köp däl. Maksimum 1000 daýy, ýagny $1000 stablecoin çap edip bilýän. Bu diýdigi näme diýdigi? Bu diýdigi çap edilen stablecoinlaryň meselem jemi 1 milyon daýy çap edilen bolsa, 1 milyon daýy stablecoin çap edilen bolsa, smart kontrakta 3 milyon dolarlyk Ethereum bar. Şu ýerde 3 milyon dolarlyk Ethereum bar zalogda diýileni. Ýagny stablecoin'in kapitalizasiýasy zalogdakydan az. To есть zalogda, ýagny обеспечениеде duran monetalaryň sany 3 esse köp stablecoin'in zadynyň kapitalizasiýasyna. Näme üçin beýle edilýär? Şoby Ethereum'un bahasy aşağı düşende de daýylar, çap edilen daýylaryň arkasında bir zat bolsun, обеспечениесinde, ýa-ni zalogunda bir zat bolsun. Ýagny Ethereum'un bahasy 3 esse düşse de, ýa-ni $3000'dan $1000 çenine düşse de, şonu bir çalyşyp bilýäňiz, ýa-ni bir daýynyň deregine sana $1 hökmen tapyp berýärler smart kontraktyň içinde, sebäbi обеспечениеде 3 esse köp puldur. To есть 3 esse köp aktivdur. Bärde de ýanky ýaly bankdak ýaly schema işleýär, ýagny aktiv zaloga aktiv goýulýar. Ýani aktiwiň deregine her türlü aksiýa, obligasiýa we şuna benzer zatlar däldäni Ethereum we 3 esse köp goýulýar. Ýagny çap edilýän stablecoinlardan 3 esse köp zaloga goýulýar. Bu Ethereum'un bahasy 3 esse düşse de daýylar всё равно $1 galýar. $1 galýar. Şimdi yankı çap edilen stablecoin'ların kapitalizasiyası zalogdakydan uly bolup bilmeýär. Uly bolup bilmeýär. To есть daýylaryň, stablecoin'ların kapitalizasiyası zalogdakydan uly bolup bilmeýär. Примерно 3 esse bolmaly. 3 köpeltmek deňdir. 3 esse az bolmaly taçny. Zalogdaky pul, обеспечениеdaky pul 3 esse köp bolmaly. Hemişe ol zat satnaşenia saklanmaýar, sebäbi baha üýtgäp durýar. No, orta çalanda 3 esse zalogdaky pul köp bolmaly. Çem çap edilen stablecoin'laryň kapitalizasiýasyndan. Hiç haçan uly bolup bilmeýär. Indi algoritm şeýle düzülipdir. Tak, häzir daýydan başga da bir topar her türlü nemeler bar, her türlü algoritmiçiski stablecoin'lar bar. Meselem Luna'da UST bar, USDT del, UST, häzir görkezjek. Meselem USDT bu tezra değişli centralized. Luna'nınki UST. Prosto UST. Näme üçin Terra Luna diýip nemeninki blockchain'de şoň üçin T harpy US, United States şoň üçin. UST bar, onsoň Waves'ın blockchain'inde, Waves diýip blockchain bar. Waves'ın blockchain'inde USDN bolmaly. D harpy barmy ýokmy? Anyk ýadymda ýok, D bar bolmaly. Näme üçin neutrino diýip olaryň neutrino diýip fiat valutalar bilen işleýän şluzy bar. Olarda diňe USD däldäni, euro hem bar, Great Britain pound diýä, Japonski ýana rubl, her türlü Russiýanyň rubly, her türlü nemeler bar. Algoritmiçiski stablecoin'lar bar. Hemmesi şonuň şol neutrino diýip protokolunda algoritm boýunça işleýär. Şeýle, Waves'da bar, Luna'da bar, täzelikde Near blockchain, Near protokol hem
öz algoritmический stablecoin'ni çıkardı. Tron algoritmический stablecoin çıkaracak bolup berdi. Вот, şunga şuna mengzeşler. Inde, yadыңızda bolsa, biraz vaqt mundan aprelin 7'si 10 aralıkta, anık yadımda yok. Şu aralıkta yankı USD'nin bahası, USDN yankı Neutrino Waves'in blockchain'deki stablecoin'in bahası $1'dan aşağı düştü. 60 cent mi? 0.6 dolara düştü, yanlışmasam. Ne için böyle böyle? Yan ayttık. Deng bolmalı primerini yankı stablecoin'ların kapitalizasyası, çap edilen stablecoin'ların kapitalizasyası bilen zalogdaki yankı обеспечениедagi monetaların kapitalizasyası berde USD'nde Waves duruyor zalogda. Waves kriptovalutanın özdür ya. Вот, şeyle deng bolmalı. Eğer de deng değil bolsa, haçanda o şeyle bolsa, yani çap edilen stablecoin'ların sani köp bolsa, çem zalogdaki duran monetalardan, mesela aydalı 600K'lık Waves bar zalogda, a stablecoin bolsa 1 milyonluk 1 milyonluk stablecoin var. Demek, beyle bolup bilmeyer. То есть, deng bolmalı şular. В лучшем случае zalogdaki 3 esse köp bolmalı. В худшем случае iň erbet bolan ýagdaýynda обеспечениede zalogda iň az bolan ýagdaýynda deng bolmalı. İki aktiwň kapitalizasyasy. Ýöne deng däl, berde bizde deng däl. Indi şunu deng etmek üçin USD'nin bahasy öň $1, dogrymy? Algoritm özü avtomatiski 0.6'a düşürýär şunu. Nädip? Yankı 600K zalogumuz ütken yok, doğru mu? 600K zalogumuz ütken yok. 1 milyon sany USD'n bardy. Şonun kapitalizasyasını 600K etmek üçün bahasını 0.6 dolardan edýär. То есть, yankı привязка ýitýär. $1 deňdi şol ýitýär. То есть, algoritm özü bahasını düşürýär. Şoby zalogdaki nemeler bilen, zalogdaki aktivler bilen deň bolar ýaly şonky ýaly düzülen ol algoritm. Netijede ikisinin nemesi deňleşýär. Kapitalizasyasy deňleşýär. Stablecoin'in bahasy bolsa düşýär. Yankı umumy kapitalizasiya zalogdaki duran monetalar bilen stablecoin'ların kapitalizasyasy deň bolar ýaly algoritm özü stablecoin'in bahasyny aşağı düşürýär. Indi ýene de Waves'e dowam edýäs. Seride näme üçin düşdi? Näme üçin yankı 0.6'a düşdi? Alameda Research'ı bilýänsiňiz. FTX birjanyň eýesi, başga da bir topar zatlaryň eýesi, ulu fond, iň ulu fondlaryň biri kriptovaluta dünýäsinde. Alameda Research karzyna Waves alýar. Manipulasiýa edýär. То есть, açıkçan aýtsak, manipulasiýa edýär. Spesialny edilen manipulasiýa, yankı Waves'a garşy edilen spesialny manipulasiýa. Näme edýärler? Karzyna Waves alýarlar, 1 milyon sany Waves alýarlar. Olam haýsydyr bir karzyna moneta alınýan bir platformada ýazylypdyr. To есть, blockchain'da ýa zat ýazyp durýar, kim näçe aldy. Alameda Research'ın ofitsial elektron poçtasyna biriktirilen account'tan alınıpdyr yankı karzyna alınan Waves'lar. Karzyna Waves alıpdyrlar, 1 milyon sany Waves Binance'a geçiripdirler. Short açýarlar ilki özleri yankı 1 milyon sany Waves'i rыночный order bilen satyp başlaýarlar. Market makerlara berýärler, satyp başlaýarlar. Netijede Waves'in bahasy aşağı düşýär. Waves'in bahasy $60 ýadymda ýok näçe düşdi karoçe. $60 köp aşağı. 3 esse'den köp aşağı gitdi. $60'dan 3 esse aşağı düşse $20 bolýar. Şu привязка ýitmek üçin $20'dan aşağı düşmeli. Waves'in bahasy $20'dan aşağı düşdi. Diýmek, näme boldy şu ýerde bizde? Waves'in bahasy 3 esse aşağı düşdi, doğrumy? Waves'in bahasy 3 esse aşağı düşdi. Обеспечениедagi pullarımız azaldy. Yankı zalogdaki duran pullarımız, meselem Waves $60 wagty 600K bolmak üçin 100K mı? 10.000K mı? 10.000K brot. 10.000K dälden 10K karoç 10.000. 10.000 sany Waves zalogda bardy, doğrumy? Indi şoň bahasy düşdi. Tak. Hazır 1 minut. Tak, leşin zatları öçüreyim. Okey.
600K zat diyeli, 600K zalogdaki duran objem i 600K neme stablecoin, doğru mu? Вот. 10.000 sani Waves bardı. Waves'in bahası düştü. Okey, 10 dolara düştü diyelim. 10 dolara düştü. İyi zadımızda zalogdaki monetaların sani ütkemedi. 10K'nı 10.000'ı 10'a köpeltsek 100.000 dolar böyle, doğru mu? 100.000 dolar. Yankı neme 100.000 dolarlık zalogumuz var. Çap edilen stablecoin'ların sani ondan köp. Şu yerde 1 dolar привязка yitya, yankı stablecoin 1 dolara denk değil böyle. Yankı çap edilen stablecoin'ların kapitalizasyası zalogda duranlara denglecek bolup algoritm bakan düşürüp başlaya, bakan düşürüyor. Neticede stablecoin'in bahası düşüyor. Şimdi haçan yerine geliyor. Haçan yine de 1 dolar şu denglik emele geliyor. 1 dolara haçan denk oluyor. Haçan da zaloga bir topar pul koyulsa, yine de zaloga pul koysan kurs özü yukarı gidip başlaya, algoritm bakanı yukarı kaldırıp başlaya. Bu birinci variant. İkinci variant prosto garaşmalı. Prosto garaşyan zaten kursu, Waves'in kursu mesela, Waves'in bahası 10 dolardan yine de tam yukarı gittiğinden 20 dolar oldu. İkisi уже лучше yağday. То есть 0.6 değil daha 0.9 bolya. Hazırki yağdayı vuraydı 0.90 neçe bolma. Уже лучше 1 dolara yakın. Son biraz garaşsan yine de biraz yukarı gitse bahası 30 dolara gelse önkü привязкасına geliyor 1 dolar bolya yine de. Yine 1 dolardan köp bolmaya. Обеспечение'de hoç milyard dolar koyup 1 milyon sani stablecoin çap eday 1 dolardan köp bolmaya. Neçe обеспечение köp bolsa da. Обеспечение neçe köp bolsa, yani zalogdaki duran pul neçe köp bolsa adamın psikologiyası üçün go. Aha, zalogda pul köp, men любой vakt stablecoin'in dereyine hakiki pul alıp bilen deyip adamlar arkayın şol stablecoin ulanıp başlayalar. Köp adam ulanıp başlaya. Dine şuna tesir eder. Atak başka köp zaloga köp moneta koyanın peydası yok. Az koysan ziyan olur. Çünkü al böyle katastrofa böyle. A köp koysan köp koysan lütfen. Çünkü al ataka spesial manipülasyon bolanda da hiç saat nemetmeyer. Hiç saat tesir etmeyer. Baxa çalıca düşer, no mümkün al katastrofa bolmayar. Indi Luna nem boldu? Luna hem şuna menzeş yağday boldu. Luna Terra Luna deyip blockchain'daki stablecoin UST yankı. Ол гад страшный yağday boldu. Waves'tan beter bolupdur. Слишком катастрофический yağday boldu. Luna yine de yankı dişimiz yağlı. Nehildir bir organizatsiyalar adı yadımda yok. Karzına Luna alıyorlar. Satıp başlayalar. Yani, kısaca Luna'nın blockchain'inde, обеспечение'de, yankı zalogda dine Luna durmaya da Bitcoin'am duruyor. Bitcoin'am duruyor, Luna hem duruyor. Şeyle. Вот. И bir topar alda böyle internette okarsınız что мен az gurung berip duracaklar. Men o yerdeki fontların adam yadımda yok. Neçe 10 trilyon, 11 trilyon pul bilen şonça pulu elinde aylayan nehildir bir font manipülasyon ediptir. Kriptovaluta rynığın, kriptovaluta bazarının umuman hem monetaların kapitalizasyası ondan 10 SPS'de. 1 trilyon var mı yani kapitalizasyon? Davno seyredem yok, yadımda yok. Çektiyseler olar şeyle, o filmdeki tanış çok bilen edenler diyara, şonki al edip bile kriptovaluta rynığı polni eden edip bile sebebi onların elindeki pul 11 trilyon ete kat köp zat. Kriptovaluta rynıkta bari o 1 trilyon var. Olar 10 esse köp gücü bilen eden edip bileler rynıkta. Evet, gördük nem bolyanını. Şeyle fondlar ulu pul gelip manipülasyon etse nem bolyanını. Evet, olar hem karz alıyorlar, satıyorlar, yeni neme duruyor. 350 milyon dolar sarplaptırlar. Вроде бы. 350 milyon dolar bilen ediptirler şu manipülasyonu yankı. Luna 120 dolardan, Luna, Terra Luna moneta 120 dolardan 69 cente düştü. Это katastrofa. Men neçe yıl beri kriptovaluta rynıkta yadımda 4-5 yıl bolandır. Men birinci gezek görüyen. Men şeyle yağdayı birinci gezek görüyen. Da shitcoin'lar bar, okey, men boynuma alyan. Ondan beter düşen shitcoin'lar bolya. 2017'deki ICO'lardan son ondan вообще beter düşen shitcoin'lar boldu. Yöne top 10'a giriyen, top 10 blockchain'a giriyen moneta
bukvalni bir heptenin içinde $120'dan 69 senta men beýle ýagdaý görmedim. Şeýleräk ýagdaý. Şonuň üçin näme üçin edilýär indi bu zatlar? Bir topar teoriýalar bar. Näme üçin edilýär? Birinji teoriýa, iň pravdopodobny teoriýa. Algoritmический stablecoin'lara atak edip, atak edip, o hakerlar atak edýär, ol bul diýip pikirler bar. O wapşe ýalňyş zat, hakerlar derde. Ni pričom, hakerlaryň hiç sany ýok, hakerlaryň eli ýok. Ulu fondlaryň, ulu pullaryň eli bar. Şeýle nädip beýle şeýle atakalar edip algoritmический stablecoin'lar, algoritmический stablecoin'lardan ynam gaçyrýarlar. Köpçülik göredi, aha, okey, Waves'a şeýle boldy, bugün Luna şeýle boldy, ertesi daýy bir zat bolýar, MakerDAO'nyň döreden daýysyna, ondan soň Near'a geçerler, soň Tron'a geçerler, o soň kapitaldan seredip duranlar aýdýar, aha, nemeler, algoritmический stablecoin'lar beýle bolup durup, maňa wapşe gerek däl, men pulumy ýitirjek däl bärde diýip, USDC, BUSD, centralizowan stablecoin'lar ulanýarlar, fondlaryň, centralized organizasiýalaryň eline geçýäňiz siz. To ist biz kriptovalutany ulanýanlar, şolaryň centralized önümlerini ulanyp başlasak, olar bize polny kontrol edip bilýärler. Nähili adresden, näme, haçan, näme üçin istendik bolsaň puluny zamorozit edip bilýärler we şunu meňzeşler. Dalşy näme bolar? Dalşy bilem ýok näme bolýar. Kstati, ýene bir zady ýatdan çykarmaňkam aýdaýyn. Luna, Terra Luna'ny, UST'ni staking edip 18% ýyllyk üstüne Luna alyp bolýardy bir öýüp ýalňyşmasam, nähildir bir platformalarda. Şolam bir sebäp boldy. Sebebi Ponzi schemada işleýär diýip biljek. 18% godowy stablecoin'a hiç ýerde oňky zat ýok. Şolam ulu sebäp boldy. Ponzi schema, meňzeş bir schemada işleýän bir nähildir bir platforma bar eken. Olam Ankor diýdimi? Anchor, şonka bir zatlar, Ankor ýalňyşmasam. Şolam işlemän galypdyr edil şu moment. Şu ataka edilen wagty ýöne ýere däl, ataka edilen wagtyň bu wagt saýlanany egerde şol işlen bolsa, şo ýerdäki lunalara izin alyp bilen bolsalar, adamlar diýär, bir näçe $100 milyard gerek bolardy. Ataka etmek üçin. Bärde bolsa, bari 350 milyon dolar bilen atak etdiler. 350 milyon dolar bilen onlarca milyardlyk kriptovalutanyň kapitalizasiýasyny prosto ýok. Всё. Вот так вот. Centralized fondlar şeýle edýärler. To ist kapitaldan seredin, görüň, öwreniň, netije çykaryň, bir zat edip şolardan goranmaň ýoluny tapyň. Özüňiz üçin. Indi belki näme etmeli? Indiki stablecoin näme? Şu gün men Telegram kanalımda yazdım. Может, videonu biraz soňra görüp oturansınız. Telegram kanalımda yazdım. MKR deyip, MKR deyip moneta bar. MakerDAO'nun özüň monetasy bar. Stranny ýagdaýlar boldy. Bütün rynok Bitcoin 29 000'a düşende ol plus 20%, plus 30% bir zatlar görkezip başladı. Soň aşağı gitti, ýene странный volatilность emele gelip başladı. Скорее всего, algoritmический stablecoin'lar atak etmekde indiki nowatda, indiki oçurda daýydyr. Sebäbi şeýle ataka bolmazdan Waves'am hiç saat ýok ýerden pump bolup 60'a bardy. Ondan soň şu ýagdaý boldy. Luna hem hiç saat ýok ýerden $120 pump boldy. Ondan soň bu ýagdaý boldy. MakerDAO'nyň ýanky bolup oturan ýagdaýam ekranda grafik goýarym. Странно, как будто indiki nowatda daýy duran ýaly. Bilem ýok näme bolýar. Hiç kim görmedi beýle ýagdaý. Вообще tarihda birinji gezek bolup otyr. Aýdýarlar, na našих глазах пишется история diýip. Edil şo zat bolup otyr, biziň gözümiziň öňünde tarih ýazylyp otyr. Birinji gezek bolup oturan zatlar bar. Beýle zat hiç kim, hiç saat hiç ýerde bolmady. Yine de 20-30 ýyldan çağalaryňyzy, atyklaryňyzy aýdyp bilersiňiz. Şu zatlar bolan wagty men bardım şo ýerde. Men rynokda şu zatlary gördüm, öz gözüm bilen gördüm, öz şukuramda çuvstwit etdim diýip aýdyp bilersiňiz.
Mümkün da 20-30 yıldan bu bolan zatlara kriptovalyutany öwrenýänler, kriptovalyutanın taryhyny öwrenýänler kitaba yazılan diýen ýaly mektepde taryh sapa öwredilen ýaly öwrenenlerinde siz aýdyp bilýäňiz. Ýatam bu ýyl diýip sekundma sekund näme bolanyny aýdyp berip biljek diýip bilersiňiz. Şeýle şutkalary bir gira goýsak, seriozny aýtsak, serasap bolun. Nira invest edýäňiz, nädip edýäňiz, näme üçin, nerede, nähili, hemme zada şol bir zatlar, hemmeşe şol bir zat. Ýani stable coin bolsun, nähili nadежный stable coin bolsun, nähili nadежный platforma bolsun, näme bolsun, tapady ýok. Islendik ýerde barlaň, görüň, öwreniň, research ediň diňe, ondan soň puluňyzy invest ediň we ýitirjek puluňyzy invest ediň. Indi iň gyzykly waproslaryň, ýani soraglaryň biri, Luna öňki ýerine gelermi? UST öňki ýerine gelermi? İki variant var. Ya da Luna bankrot bolandy boýnalýa, Terra Foundation biz bankrot diýip boýnalýa we kriptovalyutanyň taryhynda iň uly skam proyektlaryň biri bolýa. Ya da nähildir bir fondlar gelýä, olaryň zalogyna öz monetalaryny goýýa we olaryň kontrolyna geçýär. Bilem ýok, haýsy variant boljagyny. Meselem nähildir bir fond ýanky ýaly 10-15 trillion pulu elinde aýlaýan fondlar gelip aýdyp bilýär Luna Foundation'a. Men saňa zalog goýma pul bereýin, stablecoin'im öňki ýerine gelýär, ondan soň men aýdanma edýän diýip. Как бы Luna'da merkezleştirilmedik, decentralizowany, ýanky stablecoin'i algoritmически işleýär, hiç kim blok edip bolmaýar, onuň arkasynda ýanky manipulasiýa edip beren fondlar dur. Decentralizasiýamyz, ýanky merkezleştirilmedik sözümüz kawyçkanyň içine alınýar. Ýanky decentralizasiýa, merkezleştirilmedik. Da merkezleştirilmedik, da algoritm bar, ýöne onuň arkasynda bir adam dur. Şonuň aýdan zady bolýar. Так что дальше näme boljak belli däl. Men na всякий случай birden gowlanyp gitse, Luna öňki ýerine bilmedim, no haça by biraz ýokary gider diýip şu gün pakupka etdim Luna $1,5 ortaça baha. Setka goýup pakupka etdim, ortaça baham $1,5. $1,5 pakupka etdim. Men soň onuň bir bölegini eýýäm $5 sattım. Ulu bölegini, şeylerek, size näme maslahat berjegimi bilem ýok, özümem bilem ýok, men näme etjegimi, na всякий случай birden bir zat Luna ýokary gitse diýip Luna pakupka etdim. Dalşy täzelikleri seredýäs, näme boljagyny seredýäs. Gözümüziň öňünde taryh ýazylyp dur. Ýene de bir maslahatym, bazarda ýanky düşnüksiz ýagdaýlar bolanda, düşnüksiz volatilniz temeler gelende söwda etmeň. Umuman söwda etmeň. Kaptaldan seredip duruň. Da, вообще rynyk taşlap gitmeň, başga zatlar bilen boluň. Da, wagtyňyzy ýokkan tam maşgalaňyz bilen boluň, özüňize wagt sarplaň, samaraziýetçe diýä, ol bul daşa çykyň, aýlanyň, aýdym, tans ediň, islendik zat ediň, ýöne söwda etmeň. Ýani kaptaldan seredip durmaly hukman. Näme bolýanyny düşünmek üçin, indik gezek şeýle ýagdaý bolanda näme etmelisin bilmek üçin, näme bolýanyny düşünmek üçin seredip duruň, ýöne söwda etmeň. Eger şeýle düşünmeýän bolsaňyz, okey, özüňize 100% uýerinde bolsaňyz, näme bolup oturanyna, öz edýän işiňize, uýerinde bolsaňyz, men dogry hereket edýän diýen bolsaňyz, onda пожалуйста, ediberin. Nähili pakupka edýäňiz, nähili продажа edýäňiz, tapady ýok. Ýöne näme bolanyna, rynykda näme bolanyny düşünmeýän bolsaňyz, düşnüksiz, siz üçin düşnüksiz bir zatlar bolup oturan bolsa, hiç kaçan söwda etmeň. Bu bir ikinci maslahatym şeýle volatilniz bolanda market order ulanmaň, hiç kaçan. Stakanda bir baha görkezip dur da siz market order okkoýaňyz, вообще başga bahadan işleýär orderyňyz. Mesela volatilniz slишком uly, hiç kim bilmeýär öňünden. Вообще düşnüksiz ýerden, düşnüksiz bahadan işledip koyar ya market orderimizi. Bir gezek däl köp gördüm şeýle volatilniz bolan ýagdaýynda market order oklanylyp nähili ýagdaý bolany özümem bir-iki gezek düşüp gördüm beýle ýagdaýa uly volatilniz bolanda market order oklap. Iň soňky gezek düşenim geçen ýylyň maýynda Bitcoin 68.000-67.000 pikdan 28'e düşdi. May aýynyň başynda. Ровно bir ýyl bilen. Şonda Tron pakupka etdim.
Вроде бы Tron покупка ettim. Rыночный order bilen и stakandaki bahadan 30% mi 40% gymmat bahadan satın aldı rыночный order bilen alan için. Bolmasa stakanda boş bar. Şo bahadan orderlar dur, limitkalar dur. No, вообще başka yerden işletmeň market orderını. Ondan öňen beýle ýagdaýa düşüp gördüm ýöne. Sapak almandyryn, şonda eden hereketim sapak boldy. Şondan soň market orderlary kän ulanam ýok. Şu gün men вообще market order ulanmadym. Bir topar покупка продажа etdim ýöne market order вообще ulanmadym, limitka ulandım. Ot size de maslahatym şol. Ot şeýlerek hemmeňize sag bolun. Rynykdan sere sap bolun, özüňiz ele alyň. Ha, kıstaçı ýene de bir zat. Bu ýagdaýda, to есть biz häzir medвежий rynyga başla. То есть уже medвежий rynyk diýseňem bolýar. Men 80-90